Musafiratda bolsa, musafiratda şu aydılacak meseleler fıkh Hanefi Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın mezhebinin görürüne. Ki biz Türkmenlerin mezhebi fıkh Hanefi'nin görürüne. Eğer musafiratda arada tutmak meşakkati, kıyınçılığı bolmasa tutmak qowy. Aradalayıp ağzın beklemek qowy. Emma meşakkat, kıyınçılık, horçılık boljak bolsa açmak qowy. Biz bir näçe zatları ýaddaş etipdir. Arada tutmasaň da ejazat bar. Bir musafirat boldy. Bir wagtda selalin öýde ýypsyň. Erti namazyny okypdyrsyň. Sagat 7 evvel sop 7'de terminaldan uğrayacak Teherana ya Maşada ya başka yerik. Bu suratda selallik wagtdan wagt öz owaňdydyň da inni wajipdir. Agdyň owun beklemek. Inni o ruhsatdan çıkagyly sen. Inni hükmän gaýym durmaly. Bir wagt açanyň bilenne keffara yok, fakat qaza var. Keffaran gurruna ahirde gelir. İkilenci mesele. Oňana merisçilik wa Hudaý Taala tarapdan sowgat gelipdir bir merisçilik. Çet selallikden öwünçe oňmadyk bolsun, çet selallikden soňram oňmasyn. İkisi deňdir ha. Akşamdan oňana erti tutup biljekdir. Ya tutupdyr saat 8-9'dır açmasa boljak der. Ya bir pezeşke mahir musulman, bir öktü musulman düktür, sen açmalı deyiptir. Ya mesela tengi nefesi var, sen ispiri istifade etmeli deyiptir. Ya her gün hükmen şu günnüydün içinde bir kidanı kurs atmalı deyiptir. Hudaý Taala hud Kur'an-ı Kerim'de icade verdi. Fa'iddetun min ayyamin ukhar. Başka vurgullarda tutan deyiptir. Emma soňramda hiç wagtda açılmak umidi yok boljak bolsa, onda fidye vermeli. Fidye diýende her günüň tarafından baş fitre miqdar 1 kilo 600 gram ýa-da 2 kilo buğday ya buğdaýyň pulunu vermeli. Yine bir agdyň açanyň müşkili yok. Göwreli bolmak bir denana, göwresinde çağı var. Tutsa da bolýaha. Emma pezeşke musulman dükter aýdypdyr, sen çağaňa ya öýüňe zereri boljak. Ya helakat ya bir gatym meriçilik boljak. Ya süýdinjekkä. O direk bir kynçylykly bolsa, şeriaty öýden şeýli pard arada da bolsa, şu taýnaçylykdy aýdyp goýupdyr. Göwreliden ana bolsaň, soňram qadaýda diýipdir. Göwreliden ana bol, ay men şmal pul jazyň berasam, soňram da qaza barmy? O gurruna agdama. Sen soňram tutup biljek, pul verme gurrun yok. Pul verme gurrun bir adam ömrü tünçe tutup bilmejek bolsa. Jawan gel, men ne pul jazyň berajak diýär. Yok, pul verme yok. Pul verme ömrü tünçe tutup bilmejek bolsa. Dagyqda ýatdaş etip goýýardyň. Näçe gün galypdyr? Bir wagt ýatdaş etmändiň. Näçe günden bileňa onu midenine uramalydyr. Denanalyň uzurly gününe düşmegi. Adat bolýan günleri. Ya bir çağa dünýäge gelip ondan soňra iňi napak bolsa. Bularda da agdyn açyp dagyk günlerini bellep soňra qazasyny hökmen almaly. Bir wagtda denanalar şol adatyň öwüne geçýän kursdan istifade etseler, eger kurssa bedenine zereri yok bolsa, taýinki adat görmeýin, we bahem şu qyzgynlyk bilen tutaýyn diýse, ulamalar şeriatda müşkili yok diýip aýtýarlar. Biz adatyň öwüne geçýän kursdan istifade etmek Ramazan aýda. Şu kurssa bedene zereri yok boljak bolsa, istifadenin müşkili yokdur. Yoksa da soňram qadasyny alamaly. Yaşulamıştık 50, 60, 70, 80 zenane erkadan fark etmeye. Canı sağ olsa hükmen tutmalı 20 yaşındaki hali. Emma tutup bilena soňramda qaza alyp biljek däl. Ýaşy 90-80'den geçip barýar. Ola her günden çürüýüm bir baş fitre miqdar
1 kilo 600 gram ya 2 kilo buğday ya buğdayın pulunu vermelki ona fidye deyiliyor. Bir fidyenle yaşlı da tutup bilmeye aradan evveline versen de valya üyüşürüp abasını cem olsun her gün ne versen de valya yok üyüşürüp ahırda da versen bolyandır. أتيتك ربي بقلب سقيم وذنب كبير ووزر عظيم أتيتك أرجو إلهي رضاك